Vah armanına gülley solan ömürlüň hiyallarynyň ham bolan ýetige vah armanyny süýji gawullaň şagallara şam bolan ýetige melul bolup öz wagtyny iýdeseň umydyň üzüme günnüýiz gijeden her ýyl göz ýaş dökülmesin diýdeden deňizleriň şor bolan ýetige zer gadryny diňe dergär bilmesin, gül gadryny bilmeýärler ýolmasyn, ýasynda ýok, toýuna da gelmesin, çyn dostlaryň bar bolan ýetige. Kör diýämiz köpürlerden geçenler, gözüň nur sönüp kem öçenler, ömürlük hoşlaşyp mundan göçeňde giýirjek ýeriň dar bolan ýetige. Aslı kemelermiş, seher yatanın, günahı geçilmez, töhmet atanın, sözlän her sözüne ağ atanın, niyetlerinin yar olan ýetige. Sözler gaýtma bolsun, degmän ýapydan, ýagşy niyet bilen girin gapydan, nusalyp erden, pirden, sahydan, hatamdaýdy zor olan ýetige. Görüşden doýmamış ýykylan pelwan, munna ýagşy ýaman her hilli pelwan, bir wada beren soň sözünden dälmän göregulley är bolan ýetige. Duçar bolsaň dürli ahwaly, gahwa pelek galdyrmasyn ahmaly, seherzada galgap galma asmany, bu dünýäniň şar bolan ýetige.